Bismillahirrahmanirrahim. سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام. موضوع این جلسه اختلاف منطقه ترکمن صحرا از کجا شروع شده است؟ چرا دیگران آنچه که شما میگویید را نمیگویند؟ سخنران حافظ امان الله خوند یلمه. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, ştada bir soraga jogap beresim gelýär. O-da şu ki, näme diýip başdakiler aýtmaýar? Sen şu wagtda jelbap diýip duran adamyň başda aýdyp duran adam ýok. Ilham mendagada towhidiler bar. O näme diýip aýdylmaýar musulman dogan? Nagadar adamlaň bar, terjime Kuranlary bar, suhanrany ýetýärler, heleýlerden-de bar, erkeklerden-de bar, Kuran ders berip berenler-de bar, hüjreler tutduranlar-da bar. Näme diýip şolar ne aýtýarlar, ne etýärler? Bu bir sorag musulman dogan. Äjip da, ýani nagadar diýýärdi, siz öň başga bir zat okaýan ýalak, meger siziň Kuranyňyz parh etýärmi, pygamberiňiz parh etýärmi, mezhebiňiz parh etýärmi? Ýok musulman dogan. Mezhep şo mezhep, Kuran şo Kuran, pygamber şo pygamber, Rabbimiz Allah, dinimiz Yslam, hiç bir parhy ýok musulman dogan. Emma näme diýip aýdylmaýar. O nagadarlarda bar, arada diýýär, kesiz näme möhümrak möhümrak mowzular aýtmaýarsyňyz. Musulman dogan, musulmanda etigatdan soňra iňki möhüm zat logman gürrüňi. Öňçä towhid dogry düşünmeli. Elhamdülillah biz şony aýtdyk. Bir Nawawylyk defaz mezhep Hanefi bir Allaha sygynmaklygyň hakynda wesiläni biz kabul etýäs. Ýa Allah, muhtelif iman ämallary wesile edip bolýar. Muň hakynda bar ahim hiç bir müşkil ýok musulman dogan. Owal bu aýdyldy. Pes möhüm mesele şi. Ikilenji bir möhüm mesele logmaň gürrüňi. Wagt diýseň iman etigadyň dogry, emma logmaň dogry däl. Iýen logmaň dogry däl. Ne seň namazyň kabul, ne seň arazaň kabul, ne seň zikriň kabul, ne seň telawatyň kabul. Hiç bir zadyň kabul däl musulman dogan. Pes logma-da möhüm mesele. Ondan bärde hijap-da möhüm mesele. Möhüm-möhüm mowzular hem elhamdülillah jamada aýdylman durlanak. Muhtelif mowzularda elhamdülillah gürrüň edilýär. Hepdede bäş gije fakat öz mesjidimizde bar kelas bar. Her gije ýatydan soňra 20 dagada muhtelif mowzularyň hakynda elhamdülillah gürrüň bolýar. Bular hem möhüm. Emma gürrüň şuň üstüne. Näme diýip siz aýtýarsyňyz? Musulman dogan özüniň jogaby şi. Awala nagadarlar bilen şu zatlary. Bilen akla, ýani bir näme diýin ahym. Bir towar adamlar getiripdirler hüjre, nagadar ýerlerde bilansbet. Ba elhamdülillah muhlis muhlis hüjreler de ba. Umumy ýene şeýle gyndan takda. Ýarty ýurtulary, tömmerräkleri bir zatlary ganymat edip goşup goşup bar ahym ahuret göberýärler. Bilenak okaýan zat ýok, gören zat ýok. Heftede bir gün derse barýar ýa baranak, ýyla bir gün derse barýar ýa baranak. Şu suratynda ýyla bir gün derse barýarlar bar. Ahyrda-da bar ahym Şolarda näme etýär? Ahunet görýärler, erteki gün jamaň bar ahym janyň ody. Nagadarlarda bar. Şu wagan bilýärler. Hakykat näme? Oturşaňda inkarlar ýok. Dogry aýtýarsyň diýen. Emma bir etigatlar ýuwaş-ýuwaş aýdaýyn. Nämäni ýuwaş-ýuwaş? Merdime ýuwaş-ýuwaş aýtmaly. Musulman doganym, Pygamber Huda aleýhissalam bize olgu. Haky sen her wagt aýda. Nä formatda aýda, nä ziretde aýda, sen ýuwaş aýt, her forma aýt. Musulman dogan yhtylaf bolýar. Pygamber Huda aleýhissalam Mekgede 40 ýyl Muhammedi Emin mubarak hem arada lakabyny alyp gelen adam. Gelip towhidi aýşa gaty aýdypdyrmy? Bir Hudaýa sygynmaklygy gaty aýdypdyrmy? Şirki butperestlikden el çekmegi gaty aýdypdyrmy? Gabyrperestlikden el çekmegi gaty aýdypdyrmy? Pygamber da, Beşir we Nezir, aňrybaş baraka mähriban adam, fesih adam, dilewar adam, haýyrhah adam. Aýdanda näme bolupdyr musulman dogan? Yhtilaf bolupdyr da, şeýle dälmi? Pes sen haky her formatda aýda. Musulman doganym şuň hakynda yhtilaf bolýar. Munda wala tejribe-de bolan zat. Jamada bir şey adamlar bar. 30-40 ýyl, 50 ýyl obada tagsyr bolup gelip adamlar bar. 40-50 ýyldan soňra bir sany gürrüň aýtdylar. Şolaň başyna näme gün getirdi musulman dogan. Biz bir ýuwaş-ýuwaş aýtmaly, musulman dogan, meňä düşünişim şi, şi bir now i biz özümiz bar hem şuň hakynda aldaýarys. Şuň hakynda biz özümiz özümiz bar hem yzoklaýarys. Şu gürrüň musulman dogan tejribe bolan zat. Ki sen haky her wagt aýdaga, her formda aýt, näme diýýär şada? Yhtilaf etýärler. Haýsy bir suratda aýdaňda-da, haýsy bir wagt aýdaňda-da. Onsoň şu taýdan meň öz negereşime-de görä, negereşime görä, başga dost-ogullar şeýle. Ki biz şu tertibi ýalňyş görýäs. Ondan soňra bir gürrüň bar. Inem adam ölüpdi. Ertir kyýamat güni kim bilen jogabyny bermeli? Meger sahabalardan soňra musulman bolan adamlar kamil musulman bolmapdyrlar. Aýa şolara araň haramlygy ýuwaş-ýuwaş aýdylypdyrmy? Aýa şolara hejabyň gerekligi ýuwaş-ýuwaş aýdylypdyrmy? Ýok musulman dogan. Musulman bolupdyrlar, kamyl aýdylypdyr musulman dogan. Onam ştada, nagadar adamlar bar, ýuwaş-ýuwaş diýip bar ahym, şu zorunsa bir tertip düzüpdirler. Şondan üçin maňa aýdan akly musulman dogan. Arada bir ýerde gürrüňdeş bolduk, hejabyň üstüne, jelbabyň üstüne. O sen näme diýip sen diýdim, edeýin-le şuny lagyrlan halka aýdamda, indi özümiz edeýin-le. Gorkýarlar musulman dogan. Atdan gorkýarlar, abraýyndan gorkýarlar, mugytyndan gorkýarlar. Aýdan akly musulman dogan. Onsoň şu taýdan bar, elhamdülillah, biz-ä şuny tewekkül bilen orta girdik. Allah Teala kabul etsin. Biz inşallah şuny aýtjak. O näme diýip, çünki hak orta gelmeli bolsa, öňçe ähli hak bar, hem haka gelmeli. Ähli hak haka gelmeli bolar. Haka amal etmeli bolar. Haka istigamat etmeli bolar. Hakyň üstüne kep eşitmeli bolar. Vurulmaly bolar, ýenjilmeli bolar, terd edilmeli bolar. Ondan soňram inşallah taala şolaň çeken zähmetiniň berekedine, şolaň gurbanlygynyň berekedine näme bolar inşallah taala? İnşallah taala Allah taala haky getirmek bolar. Diniň işi alynýan iş, edilýän iş däl diýýär ulamalar. Baýat ki etmeli we şu etmeklikde-de özümizden liýakat kökezmeli. Özümizden näme etmeli? Şaýystygy kökezmeli, Ta şonuň berekedine näme bolsun inşallah taala Allah taala maňa saňa rehm etsin meni seni sebebe haýyr aýlandyrsyn musulman dogan. Onsoň şu taýdan Allah taala kabul etsin. Biz şuny de her surat başardygymyza görä aýtjakdan, başardygymyza görä etjekden. Günäkärçilik her kimde bolýar musulman dogan. Umyt bar ki Allah taala towfyk bersin. Geljekki nesle bizden bir ýadygary galsyn. Şu şerigata amyl adamlar, zenanlar tapylsyn. Älem-de şu wagt amal edip bererler. Ýok däl jamada. Başardygyna togalanyşyp bererler kän. Etjek bolup bererler-de kän, emma bilmeýärler beter kän. Nirden bilmeli o? Wagty ki men sen mugytymyzdan gorkup aýdamdak, abraýymyzdan gorkup aýdamdak. Hemme kişi ta meýtüwede. O tarapdan Erjep han tagsyr Hanefi radiodan aýtdy. Bu tarapdan ýene biri aýtdy. Biz bir tane CD vurduk. Ine sen şu gün üç gün etjek, üç gün etjek diýip bererler kän-de. Şu gün kuşuny iýmän ýeren kän-de. Şu forum şi haka ýol açylmaly musulman doganym. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.